Efirde Adatlyk Radyosu. Salam. Birleşen Ştatlardaki Türkmen aktivistleri Birleşen Milletler Guramasının New York'daki baş binasynyň öňünde Türkmen hökümetine karşı protest çäresini geçirmegi dowam etdirýärler. Aktivistler özleriniň bu ýürüýüşleriniň 27 oktябra çenli dowam etjekdigini aýdyp, bu senäniň Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan asyl gündügini hem belleýärler. Ýatlasak, Türkmen hökümeti 2017-nji ýylda hiç ýyly sebäp görkezmeden ýurdun garaşsyzlyk gününü 27 oktyabrdan 27 sentyabra geçirdi. Biz bu barada Birleşen Ştatlarda yaşayan ve bu protest çäresine gatnaşan Türkmen aktivisti Narjan Muzafferowa bilen söhbetdeş bolýarys. Narjan, salam. Salam. Aziz ildeşler. Narjan, bu protest çäreňiz nähili görnüşde bolar? Ýagny 27 oktyabra çenli her günmi ýa-da belli günler protestde çykjak bolýarsyňyzmy? Bizim bu protest birinci günden 5. güneçe işçi günler sebebi yankı bizim birinci günden 5. güneçe işleyer. Her birinci günden 5. güneçeli 27. oktyabrçeli devam eder. Narjan, näme üçin protest çäreňizi bu görnüşde geçirmegi saýlap aldyňyz? Görnüşine göre bu çäre bir aý ýaly dowam eder. Bir aýyň dowamında her gün protestde çykma arkaly nämeni gadanjak bolýarsyňyz? Näme üçin bu görnüşinde? Birinciden şu günler bizde neme geçti? Yankı asambleýa geçti. Fayda buldum. Haýsydyr bir günü şu bizim ediyen lideryanımızı, bizim aladalarımızı, bizim protestlarımızı, problemalarımızı bir eşider deyip şu görülüşe ben karar ettim. Şu görülüş protestine. Bu protest çäresi nähil tertipde amala aşyrlar? Ýagny ýeki adamyň piket geçirmegindemi ýa-da toparlanyşypmy? Bu çäre günüň dowamında belli bir wagt aralygynda bolarmy ýa-da tutuş gün dowam edermi? Bizim aktivistlerimiz gelýär. Wagtlança bugün de gelen bir aktivistimiz goşuldy. Bu saat 9'dan 5'e her gün dowam eder. Biz şutaydana yağış yağsa da, gar yağsa da, ısı olsa da biz şutayda. Narjan, siz bu protest çäreňizde haýsy şygar, haýsy maksat bilen çykýarsyňyz? Sebäbi ýatlasak, öňkü protest çäreleriňiziň ýürüýte gün tertibi bardy. Ýagny ýurtda suw joşgununda ejir çekenlere kömek edilmeýändigine, COVID-19 bilen bagly maglumatlaryň ýaşyrylýandygyna, şeýle-de konstitusiýon üýtgetmelere garşy çykyş edipdiňiz. Ýagny bu gedekde anyk bir ýagdaý gün tertibine getirmek isleýärsiňizmi ýa-da umumyň Türkmenistanyň ýagdaýlary äşär etmek isleýäňizmi? Mundan başada şu çäreňiň senesini 27 oktyabra çenli diýip kesgitlemeňiziň aýratyn bir sebäbi, manysy barmy? Owa Sehra, biz bir günde, 2 günde biz problemamızı aýdyp ýetişip bilmeýäs bu tarap. Şonuň üçin biz şu bir aýyň dowamında her gün mysal üçin bir gün polit zakljuçyonlar üçün, bir gün COVID üçün, bir gün yine de her gün bir problema üçün biz şutayda durýas. Ama 27. oktyabra nesip bolsa soňky günümüz biz şutayda ähli ildeşlerimiz, ähli aktivistler bolup ulakan miting geçirjek bolýas. Bu bizim esasy maksadymız. Şu bizim näme üçindir bizim halkımız, 5 milyon halkımızın edilen şu 91-nji ýylda konstitusiýa girgizilen garaşsyzlyk mı? День независимости üýtgetdi. Biz şoňa garşy. Biz şu konstitusiýa el urulmaz ýaly şu 27 oktyabrı День независимости galdyrjak bolýar. Şonuň üçin şu günü biz şu ulakan protesti şu taýda geçirjek. Sebäbi şu gurama özü gol çekti. Bunların özü kontrol etmeli. Şu zatları ne biçim şu zatları işlenmeye. Şunun için biz hiç hem ülkedesimiz gelmeye. Narjan, protestiňiziň maksady näme? Nämen gadanmak isleýärsiňiz? Protestin näme diýsem, esasy şu bizim edýän işimiz rejim bilen göreş. Vatanımızda her bir bizim raýatymız özünün hakkını, hukukunu
bir azatlığı için biz şu protestleri geçiriyoruz. Bizim yurdumuzda bizim halkımız azat yaşamalı. Haçan açılı biz şunyalı oturmalı. O yanar vakti geldi. O kendi garaştık yönü halk tarafa seyredilen zat yok. Şunun için biz şu yürüyüşleri başladık, devam edeceğiz. Narcan, bu senenin üytködülmeğini, yani garaşsızlık gününün üytködülmeğini näme üçin mühim hasaplayarsanız, sebebi Türkmen hökümeti hiç ýyly düşündürüş bermeden öňden gelýän dürli mühim seneleri ilkinjiýedek üýtgedenok. Misal üçin 18-nji maýda Konstitusiýa günü bilen bilelikde bellenýän Magtumulynyň şygryet günü 27-nji iýuna geçirildi. Ýurdun ilkinji prezidentiniň karary bilen 12-nji ýanwarda bellenýän Hatire günü ýatyrylyp, yer ıranan gününe geçirildi. Ýagny garaşsyzlyk bayramynyň senesiniň üýtgedilmegini näme üçin mühim hasaplaýarsyňız? Sebebi biz уже neçe yıldan beri, 91. yıldan beri biz şu güne öğreniştik. Sonra yine de gaytalayan şu biz karşı, biz umuman karşı şu konstitutsiyada bir maddanı ütkedilmegine. Hem şu ütkeden zatlarına biz karşı. Nem için hiç hili bir halksız etçegini edip şu ütkedip gören de konstitutsiyana, o diktatör. Şunun için biz Luboy ütkemesine biz karşı. Narcan, siz inni şu ýylyň bahar paslyndan bäri bir näçe protest çärelerini geçirdiňiz. Şol sanda Birleşen Ştatlaryň beýlek şäherlerinde, Türkiýede, Kiprde hem Türkmen rejimine garşy protest çäreleri geçirildi. Şolary nazara alanmyzda siz gödöňüne tutýan netijeleriňizi gazanyp bildiňizmi? Gazanıp da kansa sonuna çeýläli gazanıp bilmedik. Ýöne birazcık ütkeşik var diye fikir edýär. Bizim eşidişimize göre bizim vatanda adamlar birazcık gürlemeni öğrendiler de. Misal için 5 adam, 10 adam bulup hiç kaçan bir yere barıp yüz tutulmadı, jalvıts edilmedi de. Hazır şu zatlar yuvaş bulup başladı. Sebebi olaram görüyor da biz daşarı yurtta hareket ediyoruz. Yöne yere değil. Şunun için hazır banklarda, Yankı Gayı'nın yanında geçen hafta geçirildi. Şu ayallar özleri uyuşup varıp bu yöne yere değil. Benim fikrimce biz bunun yenişine hükman yeteriz nasip olsa. Narcan, şu sonku döwürde yurdun içinde adamların uyuşmagy bilen bagly ýagdaýlar köpöldi diýäňiz. Ya da has duş gelse olya diýäňiz. Siz bu baradaky maglumatlary nireden nähili alýarsyňyz? Bu maglumatlar bize gelip durur. Nirden, aňyrdan, berden biz bilen halk nemedip dur. Svязda biz bilen habar yetip dur bize her gün. Yurttan. Biz eşidiyiz bu zatları. Sonra mana azatlıktan ama eşidiyiz. Bu niyalı haber tiz yayraya. Yine bize tiz gelip dur ya. Bulan tezelikler, uyuşmeler, neyli nemi, ütkeşik oldu. Şu zatlar bize gelip dur. Narcan, daşar yurtlardaky protestler bilen bir wagtda Türkmen häkimetleriniň ýurdun içinde ilatyň maglumat almak mümkinçiliklerini soňky döwür has hem çäklendirýändigi, internete gödöwçilik etmek üçin täze awzallar ornaşdyrýandygy, VPN hyzmatlaryny hödürleýän ustalary ýygyrlaýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Mundan başga Türkmen hökümetiniň daşar yurtlardaky aktivistler bilen aratnaşyk saklamakda güman edilýänlere has hem köp basış görkezip başlandığı çalym edýär. Muamsal hökmünde 6 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilen Balkan awatly ýurist Peýgamberdi Allahaberdiýewi agdap geçdik bolar. Siz Türkmen rejiminiň dürli garaýşly adamlara edýän basyşlar barada näme aýdyp bilersiňiz? Bunun bilen bu halkı gorkuzjak bolýar. Yani şu halkı ayağa kaldırmajak bolýar. Benim fikrim şu. Şonun için bular basyşy geçen hep de bizim bir aktivistimizin enesine öýüne barıp şu Yankı uçuskowysi, şu raýonyň uçuskowysi barıp urupdyr şonu var, dişini döýüpdir. Bizde surat hemme zady var. Şunu ýaly edip gorkuzyp halky ayağa kaldırdyrmajak bolýarlar. Narcan, sizin goşmak isleýän zadyňyz barmy? Näme goşaý? Mene şutaýda
birazcık yüzlenesim geliyor Sahra bizim halkımıza. Biz şu demokratik yurtta yaşayız. Allah cana şükür onat. Men şu yurdu görüp, şu demokratiyanı görüp, men gözümün önünde hemişe özümüzün vatanımızı göz önünde tutuyor. Özümüzün halkımızı göz önünde tutuyor. Menin isteyen zadım, menin bizim aktivistlerimizin isteyen zadı, bizim halkım elbette ona derecede, ona yağdayda yaşamalı. Sebebi bizim vatanımızdaki yer astı, yer üstü baylıkları yetik. Biz ona durmuşta yaşamana возможностьimiz var. Narcan, söhbetleşliği cemlemedimizden ozal. 27. oktyabr günü geçirilecek duşuňyz ýa-da protest çäreňiz şu 27. oktyabra çenli hepdäniň dowamında geçirilecek protestleriňizden tapawutly bolarmy? Tapawutly bolsa nähili görnüşde tapawutly bolar? Indi tapawutlydygy näme? Biz birazcık köpelişeriz diýip umid edýär. Etjek zadymyz şu taýda bir hemme aktivistler yığılşarız nesip bolsa. Yine de bizim şulardan etjek trebunistimiz. Sebebi o onda başka guramalarda biz tarafa umuman sereden ol. Umuman sereden ol. Biz şuları seyrettirecek olýarys. Şu taýda gıygırıp. Nesip bolsa bir gün bolmasa bir gün eşider diýip biz umid edýäris. Şonuň üçin ütkeşik näme? Bizim aktivistlerimiz köpeler diýip başka ütkeşik bolar diýip men pikir etmem. Sahra yine bir zady görkezjek bolýanda şu taýda bir ýekece minut. Ana şu taýda mana bizim şu taýda ana görüşüňiz ýaly baydağımız dur. Hem mana şu yankı lozung var berde. Bu lozungda şu ona yüzlenme Anglis dilinde. Şun ýaly ulakan edildi. Bu samolyotdan da görüner ýaly edildi ulakan. Şu yüzlenme bir ay şu taýda ertir alıp gidýäs, ertir getirýäs, akşam alıp gidýäs. Bizim şu etjek işimiz şu yüzlenmeni ona getirjek bolýas. Ondan da aşarı bizim yurdumuzun problemalarını şu hatın üstü bilen ana şunyalı 10 list hat yazılgı şulardan bir 100 egzemplar yanımda saklayan gelip şu nemeni plakatı okan ya da bana sorak veren yerinde men cevap verip bilmeyen adamma hükman ana şu hatı berýän. Sebebi şu hatta bizim problemalar, yurdun problemaları gıyskaça yazıldı. Narcan, gelecekte nähili protest çärelerini geçirmeye gödüňizde tutýaňyz? Indi menin bir planım vardı. Eğer bizim şu protestlerin nähilidir bir kömeği değilse, yekece bir görünüşü kaldı. Washington'da Ak Üýüň ýanynda palatkalar dur. Her yurt özünün nägileligini şu taýda, şu palatkalarda bir hepde 10 gün bir aya çelli neme diye görkezye özünün nägileligini vatanındaky şu diktatora karşı menem eğer de şu zady etmeli olsa menem şu palatkany şu taýda goýdurup şu protesti dowam etmeni taýin. Narjan, söhbetleşligimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Size de spasibo, sağ olun.